Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, dorogие turkmenistanцы. Bugünkü çıkışım bizim Ullukan aladamızın dören meselesi. Sebebi bizim okuwçylarymyz, daşary ýurtda okuyan çağalarymyz harby konfliktin dören döwletiň içinde galdylar. Şoň üçin men ilki bilen şo taýda okuyan okuwçylara ýüzlenýän. Sizin hemmäňiz bizim konsulluğumuza tarap, bizim vekilhanamıza tarap yüzlenip tizden tiz yurda uğratmagyny talep etmäge hakyňyz bar. Hatta şu konsulluk işgärlerim, vekilhanan işgärlerim yurda tarap göçmeller. Emma ondan öňürti bizim şu taýda okuyan çağalarymyzy, şu taýda işleyen adam Türkmen raýatlarynyň hemmesini mugutunu öz hasabyna döwlet geçirmäge borçlular. Şoň üçin şuny tizden tiz bir şuny habar ýetireýin diýip çykyş edişim. Ýene-de konsulluň we wekilhanaň işgärlerini ýüzlenýän. Samçyklyga salan bolup, bilmedik siren bolup ýörmäň. Siziň gönüden borcuňyzdyr şo çağalaryň iýjek işjegini, şol raýatlaryň nerede ýerleşip, olaryň çykdaýjylaryny döwlet öz boýnuna alyp, nerede şolar bir günam horlanman öz ýurduna barmalylar. Şol daşary ýurt ministrliň Raşit Meredov ilki bilen saňa degişdiler. Sen başga da pyssypyjuluň ýetekdir. Yani şunna sen häzir bara ne öle ne diýre peýda ýok sizden. Şunna da şeýtirip samçyklagy salyp gelip ýörjek bolsaň senden sonra gaýratyn bolar. Bilgin şonu. Inni ýurt eýesine bu wagt prezidentlik saýlawy elan edilenem bolsa, bu geçen döwürde jogap beren adam bar, oňa bilenýän. Şu mesele sen ilki bilen çözmeli meseleňdir. Sen mara her kimin öz gaýgysy, kelgyýdyň är gaýgysy diýilen meseleň goý. Ogluňy aýyr bir gapdala. O taýda onlarça, müňlerçe bizim çağalarymyz okap ýör. O taýda işläp ýören adamlar var. Çykar, harby konfliktin geçýän ýerine bizim çağalarymyzyň, bizim raýatlarymyzyň ham işi ýokdur. Düşnüklümi? Sen gönüden göni konstitusiyon borcuňdyr. Elbette eger harby konflikt geçýän bolsa, onu o döwletiň üstünden uçaglar geçip bilmeýär. Ol ýapyk o ýollar. Şoň üçin sen hökmany suratda gerek bolsa avtobuslar, gerek bolsa ýende ýörüýte reisler, ýa sen bir goňşy döwletler bilen gürleşip bir Latviýa bolýarmy, Polşa bolýarmy, ýene şoňa meňdeş ýurtlar bilen gürleşip bizim ýurdumyzyň çağalaryny, raýatlaryny tizden tiz harby konfliktin geçýän ýerinden çykarmaga borçlusyň. Tizden tiz çözmeli meseleňdir. Ol ogluň bilen, ýeginleň bilen işin bolmasyn. Millet bilen bol. Halkyň aladasyň et. Halkyň haky bar. Narod imeyt prava. Adam yolu, adat yolu, atlananı